Salam hormatly yurtdoshlar, men Ayvazil Chariyeva. Biz bugünkü Excel kursumuzda siz bilen ütkümeyen sal görkezçisi, yani dollar belgisinin etken işi bilen tanış bolarız. Indi birinchilik bilen şu yerdagi tablitsa seyredelim. Tablitsada sanlar berilen, şeýle hem netije var. Yani biz bu netijede her bir öýjügi şu görkezlen belgili şu öýjükdäki sana köpeltmeli. Onun için nädip köpeltýäs? Deňdir. Şu öýjük köpeltmek, şu öýjük enter. Ve hemişe ketişimizi ýalys, aşağı sağ burçundan aşağı çeksek, näme üçin bu öýjükler nol boldy. Yani şunu şu öýjüge köpeltsek, onda nol bolmaly däl. Ýöne bu ýerdäki zada seyretsek, görüşimiz ýaly, ona başga öýjük köpeltip dur. Yani şu öýjügimiz B2, bu öýjügimiz C2. Bu öýjügimiz F3. Indi şu öýjügi F3'e däldi. Görüşimiz ýaly, bir gezek aşağı düşenlik üçin, netijeden bir gezek aşağı düşen üçin, bulan bir gezek düşüyor, bu da bir gezek düşüyor. Ama biz bolsa F3'ü ütketmen saklamaly. Onu nädip etmeli? Şu ýerde dollar belgisi, eger sütün ütkemesini istesek, sütünü, dollar belgisini eger setiri ütkemesini istesek, onda setirin öňüne dollar belgisini goýýas. Eger bir öýjük ütkemesini istesek, onda şonuň hem setirine hem sütüne dollar belgisini goýmaly bolýarys. Enter basýas we ýan ketişimiz ýaly aşaklygyna çekýärs. Görüşimiz ýaly her öýjügi şu öýjüge köpeltip netijeni ýazyp berdi. Bu öýjük hiç ýyly ütkemedi. Ýöne bu tarapga öýjük diňe ütkep dur. Indi gelin, şu ýerde köpeltmek tablitsasyny nädip ýerine ýetirmeli? Täze bir list açalyň. Şu ýerde ilki bilen şeýlere geri saýlap, olar birleşdireliň. Köpeltmek tablitsasy diýip ýazalyň. Köpeltmek hasyly. Indi bu ýerde 1, 2 diýer. Onu çenli bolsun. Bu ýerkem 1, 2. Bu da onu çenli bolsun. Indi şu öýjüge gelýäs, deňdir. Şu öýjük köpeltmek, şu öýjük. Indi biz eger şunu şeýlerini alyp gitsek, görüşimiz ýaly, näme etýär? Şu öýjük süýşüp gelir. Yani onda näme ütkeýär? Sütün ütkeýär. Diýmek, şunda şeýleligine gidende, yani B'ye gidende ählisem, şu 4'ün ählisem şol 5-nji bolýar. A5. Yani şu ýerde hiç ýyly A näme etmeli? Ütkemeli. 5'ligine durýar, ýöne A ütkemeli. Onda munda A'nyň dollar goýas. Amanda bolsa, eger aşaklygyna çeksek, şu 4 hiç ýyly ütkemeli. Onda da 4'üň dollar goýas. Enter. Indi aşaklygyna çeksek, görüşimiz ýaly, hemmesinde näme dur? A'nyň öňünde dollar duranlyk üçin şu A nämedenok hiç ýyly ütkenok. A ýokarlygyna görsek, munda B, yani 4'üň öňünde duranlyk üçin indi 4-nji setirde dur. Ýöne aşaklygyna düşüp gaýdyp otyr. B'miz hiç ýyly ütkenok, şoň üçin B'niň öňüne goýmadyk. Munda bolsa A hiç ýyly ütkenok, A'nyň öňüne goýduk. Enter. Indi keseligini göreli. Keseligine gittik. Munda da şu öýjügimiz nämedenok hiç ýyly ütkenok. Şä onda A'nyň öňüne dollar goýanymyz üçin A hiç ýyly ütkemen dur. Onda şol bir zat bolan üçin hemmesini aşağı edip gidip bilýäs. Görüşimiz ýaly köpeltmek tablitsasyny görüşimiz ýaly 5 mindyň içinde tez we aňsat ýerine ýetirip bolýar. Nählisini aşağı çekýäs. Onu aşağı çekýäs. Onu keseligine de çekip bilýäs. Tapawdy ýok. Sebebi hem kese gidemizde hem dikligine gidemizde ütkemiz ýaly öýjükleriň öňüne dollar belgisini goýduk. Görüşimiz ýaly köpeltmek tablitsasy 5 minütň içinde taýýar boldy.
Şunlukda şunluk sapağımızı geçirip kutarıyız. Hoş, sağ olun. Indik sapaklarda görüşen. Çek.